Azatlygyň redaksiýasyna Gülençiler hereket diýilýän bilen ilteşikli bolmakda guman edilip ýa-da emliýaklaryny almak üçin matlaply aýyplanan röýdülýän. Ýöne şu wagda çenli bilinmedik tutsaglaryň ýene biriniň jenaýat iş hakyna maglumat gelip gowuşdy. Bu maglumaty Türkmen türmesinde diri iten 7 ýyldan gowrak wagt bäri nirede. Nähili ýagdaýda saklanylýanlygy bilinmeýän tutsagyň maşgalasynyň ýakynlarynyň biri. Onun taşary ýurtda ýaşaýan aýalyny awanýan howp barada eşden elin habaryndan soň anonimlik şertini garaşsyz jurnalistlere ýetirdi. Türkmenistanyň goloýda transmilli repressiýada ilkinji bäşligi girmek bilen bu habar Aşgabatyň türmedäki tutsagyň beýunedigini taşary ýurtda aýdyp biljek aýalyna hem bir göz ekenligini asarat edýär. 2017-nji ýylyň fevralyna umumlukda 333 ýyl iş ketilen 18 adamyň jenaýat işinden tapawutlukda Aşgabatda iş ketilen Şatlyk Ýagmurowa Türkmenistanyň jenaýat kodeksiniň 135-nji maddasy esasynda beçewatlyk eden 14 ýaşlarynaky oglany zorlan hökmünde höküm çykarylypdyr. Emma onu ýakyndan tanayan adamlar paýtagtda kawiýetiň yapık kapılaryň arkasynda gelen kararynyň galplaşdyrylan faktlary dayanýanlygyny, şonuň üçin hem aýplanýanyň tutsak edilen gününden bäri daşarky dünýäden bir öňölükde hiç bir howsaryny görkezilmän saklanýanlygyny öňe sürýärler. Azatlygy göçürmesi iyi verilen hökümden görnüşüne göre jenaýat işini Ýagmurowyň işi bilen bilelikde seredilen Emil Nabiýewiň ejir çeken diýilip görkezilýän Yuri Lunin bilen bolan gatnaşyklary oňa sütem ediş hakyna has kän we jikmejik maglumat berilýär. Emma Ýagmurowyň şol bir ejir çeken oglan bilen gatnaşyklary barada ören az, ýüzlü maglumat berilýär. Bu höküm bilen tanşan hünärmeniň pikirine göre Ýagmurowyň işiniň Nabiýewiň taýin duran işine çatylanlygyny asaret edýär. Galy berse Nabiýew odal hem 2 welek jenaýatda aýplanyp prezidentiň günä geçişleri esasynda azatlyga çykan ýakasy gaýsly diýilýän adam bolup Ýagmurow odal hiç wagtda hiç söldürgün olmady aýplanmandyr. Mundan başga Ýagmurow tutulanyny olaryň öýlerine gelen häkimiýet wekilleri hiç bir resmi buyruk ýa-da order görkezmän guman edilýän adamy gödöklük bilen maşina basyp alyp gidýärler. Howsarlar onu şol günden soň bir gedegem görmändir. Bu hili yapık işleri baradaky maglumatlar azatlygy Gülençiler hereket diýilýänler bilen bagly işlerden başga, mysal üçin emliýaklar bir kanun konfiskasiýa edilen berdiýifleriň işinden hem ma'lum bolupdy. Azatlyk Türkmen Türk mektebini tamamlan Türkmenistanlaryň Türkiýede Abaşada ýaşaýan Türk ruhansy Fethullah Gülen'iň tarapdarlaryna görülen repressiw çarelerden soň köpçüliklerin galplaşdyrylan aýplamalar esasynda türme basylyş hakyna 2017-nji ýylyň 4-nji aprelinde sygyp çykan höküm nusgasy esasynda habar beripdi. Emma şol ýylyň iýun aýyna 17 ýyl azatlykdan mahrum edilen 38 ýaşly Ýagmurowyň garyndaşlarynyň bir gorkutulmagy, ýapyk kapylaryň arkasynda çykarylan hökümleriň köpüsiniň bilinmeýän galyşy onuň işiniň hem nämälim bolup galmagyna getirýär. Maglumat üçin aýdylsa Ýagmurow öz hususy işini açyp emlägi elinden alynan we kyn ýagdaýa düşen türkmenistanlaryň birinjisi hem soňkysy hem däl. Biznesmen işläp ýören wagty onuň iň gowy dostlary, ýakyn garyndaşlary bolan adamlaryň soň agdybirlik bilen dymmagy häkimiýetleriň edenetlikleriniň pidasy bolan adamlaryň köplenç bilinmeýän galmagyna sebäp bolýar. 1979-njy ýylda doglan işegur Şatlyk Ýagmurowyň işi we soňky galy şondan bir näçe aý odal 12 ýyldan 25 ýyla çenli aralykda iş kesilen adamlaryň akwaly bilen gaty meňdeş bolup görünýär. Ýagny ol Türkiýede Fethullah Gülen'iň hereketi bilen ol ýa-da beýlek görnüşde ilteşikli hasaplanan, şol wagtda hem namaz okuyan, il içinde awraýly, döwlet wezipesini ulanman guruplanan, arasy biznesmenler diýilýän nesillen bolup Türkmen Türk mektebinde okandan soň Seyit Nazar
Seydi adındaki Muallimçilik Institutunyň Çet ýurt dilleri fakultetinde İnglis dili boýunça ýokary bilim alypdyr. Maşgalanyň ýakyn tanşynyň we beýleklilerin tasdiklamagyna görä, Saatlyk Ýagmurow tutulanyny eýýäm aýagy mazaly ýer tutan, bir näçe jaýly, eli uladan ýerine ýetýän niýleýän ýaş biznesmenleriň biri hasaplanypdyr. Onun aýagynyň aşagyna gurut maşiny Türkmenawatda, Aşgabatda we Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawyna jaý bardy. Islan wagty Islan ýurduna gidip Islan wagty ýygyna gelip bilýärdi. Dubaydan, Türkiýeden, Hytaýdan ýergiderli harit getirýärdi. Çärjewde ýoly goýulan käbir telekeçilik işlerini ortak bolup işleýärdi. Deyip Ýagmurowlar maskalasynyň Türkmenawatly gollawçysy aýtdy. Onuň pikirçe 8 fevralda çykarylan hökümden tapawutlykda Ýagmurowyň önünden iş ketilen 18 adamyň aýyplanan agyr maddalary Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 177-nji 275-nji maddalar bilen aýyplanmalygy, şol wagtda ulak möhletli türme tutsaglygyna höküm edilmegi onuň biznes edip gazanan emlägini gözlekilenligini, şol wagtda bir işin öňkü höküm ýaly syzyp çykmagyndan we siýasy hengli işe öwrülmeginden ähtiýaç edilenligini işaret edýär. Azatlygyň söhbetdeşiniň ananjyna görä, Saatlyk Ýagmurowyň tutulan gününden soň hosarlaryny görkezilmezligi, ondan hiç ýyly gördüm bildim hat habar bolmalygy häkimiýetleriň çynlykay bir zatlary gezleýänligini, belki de galplaşdyrylan işin üstüniň açylmagyndan alada galýanlygyny aňladýar. Şantlygyň ähli garyndaşy ondan geçdi. Bu häkimiýetleriň gazabyna uçuran adamlaryň hosarlarynyň gaty gorkuzulmagynyň netijesi. Emma aýaly meniň bilişime görä adamsyndan geçmendir. Ol naçar halyny arzy dinlener, sesi eşidiler öýdüp ýokarky edaralara prezidente çenli şikayet edipdir. Ahyrynda ýöri togurluklaryň işgärleri onu tutup Aşgabatyň Jitnik köçesindäki deslapky tutsuhanaryň bir kamerasyny erwet gynapdyrlar. Ona açaryň başyna nägüleriň gelenligi belli däl. Ol bu barada hiç kime hiç zat aýtmandyr. Deyip maşgalanyň tanşy gurrun berdi. Ýöne şondan soň aýdylmagyna görä Saatlygyň aýaly adamsyndan hem onuň bilen bilişläp gazanan emläklerinden hem umydyny ülen ýaly bolup arz etmesini goýupdyr. Olaryň bar emlägi awtolog dukan jaý beýlekisi döwletiň haýryna geçirildi. Deyip Azatlygyň söhbetdeşi aýtdy. Ýöne bir zaman işi rawat bolan Türkmen işeweriniň gaýgyly kıssasy şunuň bilen tamam bolmaýar. Maşgalanyň ýakyn tanşynyň aýtmagyna görä, Saatlygyň aýaly ýeki garan maşgalasyny eklemek üçin Türkiýe işlemäge gidýär we şol ýerden ýyza galan gaýnyny 2020-nji ýylda ýüreginden tutup ardan çykkança puly berýär. Inni eşidişime görä häkimetler Saatlygyň aýalyny gözleýärler. Türkiýede pasport möhleti guturup konsulluga ýüz tutanny ona açaryň şol ýurtda işleýänligini bilipdirler. Ýöne ol bir hepdeden pasportyny almaga baryp konsullugyň işgäri bir ädim bärik süýüşdene diýenni ýyda çekilip iş berejisi bilen o ýerden çykypdyr we wagtyna girilmäge ýetişipdir. Şondan bäri habarly adamlaryň aýtmagyna görä häkimetler onuň ýydyny çalýarlar. Saatlyk Ýagmurowyň ýok edilişiniň syzyp çykmagyndan alada galýan bolsalar gerek. Eger tutulsa Saatlygyň aýaly hem türmede ýitirim edilip biliner. Deyip Azatlygyň söhbetdeşi aýtdy. Türkmenistanyň öňkü ýyllaryň tejribesinden we öňkü tutsaglaryň beren gurrunlaryndan belli bolşuna görä ol ýa-da beýleki janaýatda aýyplanýan adamlaryň kanun esasyna özüni goramak mümkinçiligi, kanunyny kagyz ýüzünde kepillendirilen hem bolsa iş ýüzünde köplenç bolmaýar. Bu ýagdaý baştan geçirenlerin anonimlik şertine gurrun vermeklerine göre pulsuz, garip adamların da, şol sanyny gruplu adamların da ýokarda bir gorawy bolmasa islenlik pursatda gaty kyn ýagdaýa düşmegini, töhmet bilen türme batylmagyna ýa-da emläginden mahrum bolmagyna getirip bilýär. Aýdylmagyna görä adamlaryň hususy emlägi üstünde gurulýan dawa 2007-nji ýyldan soň Gurbanoğlu Berdimuhammedow döwründe has güýçlerini we senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň monopoliýasynyň çäginden daşarda galyp biljek iş adamlary gara sanaga salyndy. 2008-nji ýylda Azatlyk radiosyna interwýu beren, bir kanun konfiskasiýa edilen emläklerini ýygyna almak isleýän Aýjemal Berdiýewanyň tasdiklamagyna görä, milli howpsuzlyk işgärleri onu dymdyrmak üçin
ağır kıynamalara yüdürüp göwresindäki çaganyň düşmegine sebäp bolurlar. Getip şurada 2,5 aylık çağam hem düşürdüler. Elimde kağızlarım var. Beni uçotda durýarlar 2 aylıkta da. 2,5 aylıkta da men çağam. Soň Türkmen türmesinde diri itenler barada 2011-nji ýylda çap edilen hasabatda aýdylmagyna görä Aýjamal Berdiýewa biznes edip bayan adamsy Bazyr Elli Berdiýew bilen bilelikde Türkmen türmesinde ýitirim boldy we olaryň soňky galy belli däl. Günwatar ýurtlarynyň birine iş saparyna gelen Aşgabatly prokurorlary restorana çagyran Türkmenistanlynyň gurrun bermegine görä möhüm mihmanlar oňa İslam adamlaryny islenlik günäni boyun almagy, ähli emläginden geçmäge mejbur edip bilýänliklerini gurrun beripdirler. Men olary tanamok, Türkmen Türk mektebinde bile okan dostumyň ýüzünden geçip bilmän Säheri görkezmeli boldum. Sondanyň häkimetler Türkmen türmelerinde adam gynalýandygy barada çykan habarlardan utanýandyrlary öýdýärdim. Emma olar muňa buýsanýan eken. Dip anonimlik şertinde gurlaşan Türkmen biznesmeni Azatlyk aýtdy.